يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 115-lenji bahşy, 115-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzusy Gazwaýy Sabyk, Gazwaýy Sawyk barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Gazwaýy Bedirde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlarga Fathi azym nesip boldy. Ketdeken kamyýaplygy Allah Taala musulmanlarga nesip etdi. We islamyň duşmanlaryna kafyrlarga şikesti fahiş ketdeken şikestge olar muwajih boldular. Musulmanlaryň bul kamyýaplygy Tamamy duşmanlaryň ýüreklerine rot taşlady. Tamamy duşmanlar bildiler ki, musulmanlar hem bir ketdeken kuwwat-u, takat-u, gudrata eýe bolupdyr. Olar her haýsy her tarykada Islamyň hylafyna öz köşüşlerini istimal etdiler. Kablan eşitdiňiz. Arabi gyşlakneşin kafirler bardy we ýehud kafirler bardy. Munafyk kafirler bardy. Amma her birekleri öz keýdu, çansu, şum planlarynda nakam boldular. Müşrikini Mekge wagtyky bularyň ketde serdarlary katl bolup, bularyň leşgeri kesire şikest diýenden soň, Safwan ibn Umaýýanyň özi Umaýr ibn Wahab bilen bir plan düzüpdiler. Ol plany şumlara hem nakam boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi nauzubillah katl etmeklik barada. We soň şol wagtda Abu Sufýan bul hem Karwany tejaratysy bilen salamat gutulyp gidipdi. Wagtyky Mekge-i Mukarramada Ähli Mekgäniň şikestini eşidip, bul şo ýerde kasam içipdi, Ta wagtyky men Muhammetden intikam almasam, Men öz aýalymyň ýanyna baryp hembister bolmaýan we gusly jenabat etmeýän diýip bul kasam içipdi Abu Sufýan. Bedrdäki katl bolan neferlerimiziň intikamyny almasam, men öz aýalym bilen hembister bolmaýan we gusly jenabat etmeýän diýip bul kasam içdi. Soň bol mowkyýa pursata garap amadalyk alyp ýörse, Gazweý Banu Kaýnkadan soň ki ol ikilenji hijri we on bäşlenji şawwal şenbe gününde wukuwa gelipdi. Şewwal aýy ötüp, we Zulkada aýy hem ötüp, Zulhijjanyň bäşlenji gününde Abu Sufýan 200 nefer 200 nefer tekle-tekle neferlerden alyp Mekke-i Mukarramadan hereket etdi. Baryp eger mowky tapsam, pursat tapsam gije baryp Muhammediň özüni we munuň has neperleri bilen katl ederin. Bolmasa gözümiziň görenini bir katl edip gaýdarys. Muhammediň sahabalaryndan intikamymyzy alyp geleli diýip bular hereket etdiler. Abu Sufýan 200 nefer bilen musalla bolup, sawari bolup, bu tamamy amadalyklaryny alyp we bularyň özi şul gaýdyşlarynda taam üçin Talhan taýýarlap alypdylar. Bugdaýy gowrup, döwüp, oňa şeker gatyp, ýag gatyp, saparda iýilýän omda taamy araplaryň sowykdy. Şol aňsat bolýar. Ony bişirmek gerek däl, teklip etmek gerek däl, kepbeläp iýibermeli. Köp mazaly hem bolýar. Ana şol tagamy bular köpüräk alypdylar. Her haýsy gujularyny, torbalaryny, horjunlaryny dolduryp-dolduryp alypdylar. Ýollarda nan ýapjagu, tagam bişirjegu bu teklipler bolmasyn, fakat şundan iýip, güzeran ederis diýip, talhany köp gurşap alypdylar. Bular Mekge-i Mükerreme'den hereket edip, Wadi Kanat diýerdi. Jebel-u Seýýib diýen Medine-i Münewwereden 12 mil fasylasy bardy. Şo ýere gelip bularyň özi şol derede gizlendiler. Kemin aldylar. Onsoň neferlerine aýtdy Abu Sufýan, Sizler şul wadyda gizlenip ýatyň hiç kime görünmäň. Sizleriň gelenleriňizden hiç kim habar tapmasyn, eger Muhammet we onuň ýaranlary habar tapasa, onda olar hem amadalyk alar, soň bizleriň bizleriň planlarymyz, programlarymyz hunsa bolar. Sizler görünmäň, men gije baryp özüm bir berresi edip habar alyp maglumat, itlaat alyp geleýin diýip, ýanyna bir iki sanjak nefer alyp, galan şol 200 neferini Wadi Kanatda goýup, Medine-i Munawwaranyň şähre degip duran gapdalynda kabile-i Banu Naziriň mantykasy bardy. Şol mantyka geldi. We bular bilen owwal bilen moýsefitleri serdarlar bilen ülpet-u rafakatlyg-u dostlugy bardy. Bularyň iki ketde serdarlary bardy, biriniň adyna Huýaý ibn Ahtab diýerdi. We biriniň adyna Salam ibn Mişkam diýerdi. Abu Jahal gije garaňkylandan soň awwal bilen Huýaý ibn Ahtabyňka bardy. Baryp munuň galasynyň derwezesini kakdy. Soň içerden gulamynyň haýsy biri sorady ki, Kim sen? Aýtdy ki, Hojaýynyňa baryp aýtmanyň, Abu Sufýan gelipdir. Mekgeden seniň dostuň diýip habar bergin diýdi. Gulamy baryp habar berdi. Huýaý ibn Ahtab öýünden geldi. Gelip sorady ki, sen kim bolýarsyň? Aýtdy ki, işigi açmanyň, men dostuň Abu Sufýan bolýan diýdi. Soň sorady ki, näme niýetde, näme planda geldiň? Ol aýtdy ki, biz mana şu rakam niýet, şu rakam planda geldik diýdi. Huýaý ibn Ahtab aýtdy ki, Biz Muhammet bilen ahd-u peýman edişdik. Onuň bilen ahdnama ýazyşdyk ki, onuň mukabylyna gelen duşmanlara bizler pena bermeli däl, hemaýat etmeli däl. Bizleriň mukabylymyza gelen duşmanlara olar pena bermeli däl, hemaýat etmeli däl. Eger men derwezäni açyp, saňa mehmandarlyk edip, saňa jaý berip seni himaýat etsem, men gorkýaryn ki, Banu Kaýanka kowumlarymyzyň güni bizleriň üstümize hem geler diýip diýdi. Şol jähetden men öz ahdimi döwüp bilmeýän. Ol bizleriň Banu Kaýanka kowumlarymyz ahdlerini döwüp närakam boldular. Men öz kowumyň üstüne musybat-u muşkilaty getirjek däl. Özümi derbederlige muwajyraçylyk etjek däl. Dostluk öz jaýynda dursun. Amma sen ol niýetde gelen bolsaň, biz işigi saňa açyp, saňa mehmandarlyk edip bilmeýäris diýdi. Saňa jaý berip bilmeýäris, saňa himaýat edip bilmeýäris diýdi. Soň Abu Sufýan gahar edip gitdi. Baryp Salam ibn Mişkam diýen serdary kabyleý Banu Naziriň munuň derwezesini kakdy. Bul içerden geldi sorady ki kim bolýarsyň? Aýtdy ki men Abu Sufýan Mekgäniň serdary seniň dostuň bolýan. Bul hiç zat soraman işigi açdy, hoş geldiň, bahaýr geldiň, aman sag geldiň. Eltip muny mehman diwanynda oturdyp, owwal bilen şerap getirip öňüne goýdy we bile şerap içdiler we soň muny guna-gun taamlar bilen mehmandarlyk etdi, ahwallaryny sorady. Soň Näme üçin geldiň, hedefini sorady, aýtdy ki, şu rakam intikamymy almana geldik. Şu gün akşam Muhammediň üstüne bir planymyz bar, nauzubillahi min zalik. 200 neferim Wadi Kanatda o ýerde musalla bolup dur. Närakam etsemkä? Salam ibn Mişkam Bul öz ahd-u peýmanynda durmady pygamberlerimiziň eden ahd-u peýmanynda. Bul pygamberlerimiziň Medinäniň waziýetleriniň itlaatlaryny berdi. Pelany ýerden barsaň ýagşy bolar. Pelany ýerde pelany bar. Pelany köçeden barsaň saz bolar. Adreslerini, tertibat-u tenzillatlaryny aýdyp berip, bul bolsa hemkarlyk edip goýberdi. Abu Sufýan tamamy nakşany mundan alyp, meşweräni mundan alyp, garnyny hem doýuryp we bu ýerden hereket etdi hem diwanlarynyň ýanyna. Soň hem diwanlaryny alyp bularyň özi gaýtdylar. Medine-i Munawwara ýetmek yllasynda Muabbad ibn Amr diýen bir sahabanyň bagy bardy. Bul şu öz bagynda bir nefer hem merdikar tutup işliyordy. Şol baga ýeten pillasynda Allah Taala bularyň ýüreklerine gorky taşlady. We bular ondan ala gitmeklige jüreti bolmady. Soň şo ýerde Abu Sufýan neferlerine aýtdy ki, şul bagy görüň kim bar, içinde kim bar bolsa katl ediň we şul bagyň daragtlaryny ýykyp otlaň diýdi. Şol bagdaky diwarlar daragtlary ýykdy. Muabbad ibn Amr razyýallahu taala katl etdi we munuň ýanyndaky merdikaryny katl etdi we soň hurmanyň daragtlaryny ýykyp Birazrak gowurlaryny jemläp oda berdiler. Ana soň Abu Sufýan aýtdy ki, indi meniň kasamym purra boldy, ýör indi pes yza gaýdaly diýdiler. Ondan köpräk iş edere azrak gelere jüreti bolmady. Soň bular pes yza gaýdyberen pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hem muazzaf neferleri bardy. Saýradarlar bardy, gezmeler bardy, istihbaratlar bardy, tertibat-u tenzimatlary köp pişraftdy. Allah tebarek we taala Hazreti Jibril salatu vesselamyň tawassuty bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Fawran sahaba ikramlara habar berdiler, hä tizräk jem boluň. Duşmanlar mantyka gelipdir we şu rakam işler edipdir diýip. Bilahire Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem 200 nefer muhacir we ansar sahabalardan alyp, bularyň yzyndan tizlik bilen hareket etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hem bardy. 200 nefer ensar we muhajir sahabalardan alyp, bularyň yzyndan kowdular, tizräk tutup alyndy. Bilahira bular habar tapdy ki yzymyzdan takyp edip gelýär. Şol jihetden olar bir azrak ýüklerini, çiginjeklerini, bujularyny we bul talhanlaryny taşlap, olaryň özi ýüküni ýeňledip gaçdylar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem makamy Karkaratul Kudur diýip, şol mantyka bar insan bulary kowalap takyp etdi. Amma bular ýüküni ýeňledip gaçyp, serhadatlardan ötüp, aşyp, gaçyp gitdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ýere barançan takyp etdi. We soň sahabe-i kiramlar aýtdy ki, indi mundan aňry gidip oturmaň. Allah Taala duşmana şikest berdi. Özleri gaçdy we yzynda tamam esbaplaryny, alatlaryny, taam azykalaryny taşlap gaçdy. Indi şu ýere çenli muny takyp edip kowalap geldik, kifaýat eder diýip, pygamberlerimiz sahabalary pes gaýtardylar. Soň şo ýerde demrasda edip pygamber sallallahu aleyhi we sellem pes gaýtdylar ýolda bularyň Galdyryp, gaçyryp, taşlap giden zatlaryny sahaba-i kiramlar jemläp aldy ki, olaryň köpräkleri şol talhanlarydy. Iýjek azykalar, tagamlarydy. Şol jähetden bul gazwanyň adyna Gazwatus-Sawiq diýip taryhda at berildi. Kafyrlaryň talhanlaryny taşlap giden gazwasy, öz taamlaryny, talhanlaryny taşlap giden gazwa diýip bul gazwaga at berildi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem 9-njy Zilhijjede pes Medine-i Münewwerege ýetip geldiler. Zarfy 4 günüň içinde We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge şol sene ikilenji hijride 9-njy zilhijje gün Allah tebarek we taala tarapdan ferman geldi ki sizler erte 10 zilhijjede Allah tebarek we taala sizlerge bir ketdeken hoşluk gün, aýyt gün nesip etdi. Iki rekat namaz aýydy sizler okymalyňyz diýdi. Awwalin Aýyt iki Medine-i Munawwarada sene ikilenji hijri onunjy Zilhijjede Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allahdan fathu, nusratu, kamyýaplygy bilen İslamyň baýragynyň serbulentligi bilen kafirleriň şikestu, zilletu, harlygy bilen bir ketdeken hoşluk Allah Taala nesip etdi we Aýyt namazy Gurban haýyt namazyny ikilenji hijride Zülhijje aýynyň onunjy gününde paýgamberlerimiz sahabe-i kiramlaryň bir jemmi gafir tädady kesirleri bilen namazy aýdy kurbany ada etdiler subhanallah diýen awazy bilen. Bu aziz kowumlar sene ikilenji hijriniň taryhy we inkilaby wakyatlary ki huzurlaryňyzda basilsile beýan boldy. We ýene şul sene ikilenji hijride bir ketdeken taryhy wakya Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň lahty jigerleri, nury nazarlary, her kança ýagşy görýän sewar perzendi Hazreti Fatimatu Zahra Razyýallahu taala anha bularyň nikalary Hazreti Ali karramallahu wejehu bilen şul ýylda boldy. We muny hem taryhy kitaplarynda ýazan wagty ki şul gazwalaryň yzyndan namaz-y Eýdi Kurbandan soň birnäçe gün ötenden soň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bular pikirlendi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň körpe gyzlary, söwer gyzlary eger şunuň nikasynyň hoş kysmatlygy, hoş nesipligi maňa hasyl bolsa, bul Allah Taalanyň köp bir ketdeken fazly bolar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ortamyzda gaty muhabbet peýda bolar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu hitba piş etdiler. Yani sawçylyk etdiler şul gyzlar barasynda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olarga jogap berdiler ki, Abu Bakr, Fatyma meniň körpe gyzym bolýar. Wa Hemmeden görä ýagşyrak görýän, behter görýän gyzym bolýar. We munuň özi takwalykda intiha derejege ýeten we meniň perzentlerimiň içinde hemmeden görä meniň mahbubam şul perzent. Men muny Allah tebarek we taalanyň wahysyna muntazyr boljak. Allah Taala tarapdan maňa her kim bilen iki nika etmeklige ijaza berilse, şonuň bilen bu gyzymy nika etjek diýdi. Subhanallah diýip owaz etdi. Soň Hazreti Omar radiyallahu taala anhu sawçy goýdular. Olarga hem Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden şu rakam jogap berildi. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu we Hazreti Omar razyýallahu taala anhu ikisi Hazreti Ali razyýallahu taala anhu öz ýanlaryna diläp bularga meşwere berdiler ki, bizlerge Pygamberimiz şu rakam jogap berdi. Eger Sen öz ilagalaryny bolýursyň. Sen hem sawçy goýgunyň, sawçylyk etginiň, eger şul hoşnesiplik saňa miýesser bolsa, bul seniň bir ketbeken kamyýaplygyň. Sen şoňa köşk etginiň diýip Hazreti Hazreti Ali razyýallahu taala meşwere berdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik we Hazreti Omar razyýallahu taala anhuma. Soň Hazreti Abu Bakr, Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu bular Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge sawçylyk etdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Hazreti Jibril salatu ve selamın tawassuty bilen Allah Taala Hazreti Ali karramallahu vecahu bilen şul gyzlaryny nikah etmeklige Allah Taala tarapdan ferman berildi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň sawçylyklaryny kabul etdi. Soň Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu öz moýsefidi bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý Ali, sende näm bar mährge berer ýana? Galyňa berer ýana sende näm bar diýdi. Hazreti Ali razyýallahu anhu özleri rowaýat etýärler. Mende hiç zat ýokdy diýer. Gije we gündiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hyzmaty bilen ötýärdi. Jihad fi sabilillah bilen Islamyň ýolunda öz jowanlygyny, ömrüni gurbanlyk etmeklik bilen ötýärdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda ders okymaklyk bilen ötýärdi. Onuň bir tijaraty, kesbu-kary, sermaýasy ýokdy. Şol jähetden men aýtdym diýýär, Ýa Resulallah, meniň ýanymda mähre berer ýaly şypyllan-a hiç zat ýok diýdim diýýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar diýýär, Eý Ali, Gazwa-i Bedirde saňa bir zire berlipdi. Gazwa-i Bedirde saňa bir zire berlipdi. Köp bir kyýmatbaha, arzyşly, ýagşy ziredi. Ki bul maly ganymatdan saňa miýesser bolupdy, şol zirany näme etdiň diýdi diýýär. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala diýýär ki, "Ya Resulallah, ola bar mende diýdim" diýýär. Soň aýtdylar ki, bar şol zirany satgynyňdan diýgin, puluny meniň ýanyma alyp gelginiň diýdi. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala ki bul zirany alyp barýarsyň. Hazreti Osman radıyallahu ta'ala öňümden çykdy aýtdy ki, Eý Ali nirä barýarsyň? Men aýtdym ki, şul zirany satmana barýaryn. Pygamberlerimiziň gyzlaryna sawçylyk etdik. Şoňa mähir bermeli başga hiç zadym ýokdy. Gazwa-i Bedirde mal-y ganymatdan nesip bolan şul ziram bardy. Şony satyp gerek-ýarak zatlary almaly diýip aýtdylar. Pygamberlerimiz şony satyp alyp gel diýip aýtdy. Hazreti Osman razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Eý Ali, gel men saňa kömek edeýin, seniň ziran arzyşyndan görä zyýadarak kyýmata men alaýyn diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Belent owaza aýdyň Subhanallah. Garaň çaryýarlar nepbela birek-biregine mähribansylar. Hazreti Abu Bakr Siddik, Hazreti Omar razyýallahu anh özlerine berilmedi. Olarga berilmedi, gaýtaryldy. Olar baryp Hazreti Ali razyýallahu anh meşwere berýär ki, sen baryp sawçylyk etgeniň. Şaýat ki saňa nesip bolsa, saňa berseler. Hazreti Osman radıyallahu anh aýtýar ki, bul seniň bir ketde hoşnesipligiň ekeni. Men saňa kömek edeýin. Zerany arzyşyndan görä zyýatrak kymata alaýyn diýýär. Subhanallah diýip Bul se sahabalaryň, çar ýarlaryň, pygamberlerimiziň ýaranlarynyň öz ortalarynda etýän muhabbetleri birek-biregine hemkarlyklary, ýüreklerinde kine, Haset ýokdy, bugz-u adawat ýokdy, bahyllyk ýokdy we duşmandarlyk ýokdy. Çal bermeklik-u çans bermeklik-u ferip bermeklik ýokdy. Birodarana, dostana, muhlisana zindelik etýärdiler. Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Ziranyň arzysyny gördüler ki, onça ýokdur eken, şonda hem 480 dirheme teňňe, 480 teňňe bul zirany satyn aldylar. We soň yzyndan birnäçe bahşişe hem berdiler, mana bul hem seniň toýuňa men tarapdan kömek diýip. Hazreti Ali radıyallahu taala anhu bul teňňeleri alyp, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna alyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulary öz gyzlary tarapdan wekalatan kabul etdi. Mahrny. We soň Hazreti Ali radıyallahu anh aýtdy ki, indi sen bu puluňy men tarapdan saňa bahşiş, muny alyp gitginiň dänigem toýuň, arusynyň, güzeranyň lawazymatlaryny, amadalygyny algyn diýdi. Subhanallah diýdi Allah diýdi. Onsoň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu güzeranyň lawazymatlaryny alyp gelenden soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, sen bir howlyny kireýe algyn diýdi. Hatda oturara jaýy ýokdy Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhunyň ki olaryň özi Mescid Nebewide we Sıffay Nebewide gije gündiz ýatyp turýardylar, şu ýerde günleri geçirýärdiler. Soň men howly nirden tapsam diýip soradylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Harise bin Nu'man diýerdi ki, olaryň Mescid-i Nebewiniň gapdalynda hile giňişlik jaýlary bardy. Pygamberlerimiz ýylda azwaj-y mutahharatlaryň birisiniň otagyny gurşap berýärdi, ýylda bir otagyň jaýyny berýärdi. Subhanallah. Mesjid-i Nebewiniň jaýyny, azwaj-y mutahharatlarynyň otaklaryny giňişlik edip, bir azrak jaýlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge berenti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, sen Harise ibn Nu'manga aýtsaň, saňa şu kireýe berýän howlularyndan bir howlyny saňa kireýe berer diýdi. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu Baryp aýtdylar ki, Harise ibn Nu'manga mutawajjih boluň. Şurakan biz Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gyzlaryny nikah etmeli bolduk. Bize bir howly gerek boldy. Sen şu kireýe berýän howlaryň birini berseň diýdi. Pygamberlerimiz şoňa aýt diýip aýtdy diýdi. Hazreti Harise ibn Nu'man radıyallahu ta'ala yhlasyna garaň. Bular Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna çapalak geldi. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, "Ya Resulallah mübarek bolsun. Hazreti Ali bilen etjek toýuňyz bir howlyna o ýerde goýuň. Meniň tamam howlularym, meniň janym, meniň malym, meniň zindegim siziň ýoluňyzda gurban diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Haýsy howlyny ki siz alsaňyz, haýsy jaýy ýeri ki menden siz alyp, muny öz sahabalaryňyza, şägirtleriňize istimal etseňiz, ol meniň nezdimde mahbubrak, ol howludan ki meniň ýanymda galsa diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Sadakta, Sadakta ýa Harisa, barakallahu fika. Sen rast aýtýarsyň, ýürekden aýtýarsyň eý Harisa diýdi. Sen bu gepi ýürekden aýdyp otyrsyň, men bilýän seniň yhlasyňy. Allah Taala seniň malyňa, seniň ömrüňe, seniň ähli awlatlaryňa, seniň zindegiňe bereket nesip etsin diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Olar hem hoş bolup pygamberlerimiziň dualaryny aldylar we howlularyny Hazreti Ali razyýallahu anhuga bular bikiraý muft Hazreti Ali razyýallahu anhuga berdi subhanallah diýip owazy bilen. Garaň bul isar-u hemdertlige, bul fidakarlyga, bul yhlasga, bul himaýata ki sahabai kiramlaryň her ferdi-fertleriniň zindeginamalary bularyň Birek-biregine etýän gamharlyk we hemdertlikler bizlerge sabak berýär ki, aziz kowumlar, bizler hem sahabalar şekilli dogan-dogan bolup, Sahabalar şekili öz dostlarymyza muhabbet ederis. Sahabalar şekili öz garyplarymyza, öz ýetim-u ýesirlerimize, öz mesjid-u medreselerimize, ulama-u kurabalarymyza himaýat-u hamkarlyk etsek, difa etsek, wefadarlyk etsek, sahabalar şekili kamýaplygy Allah Taala bizlerge hem şul dünýäde nesip etmeli we hem ahyretde nesip etmeli. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allah Taala hemmelerimize ol wakalardan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz jigergoşa gyzlaryny näme jehiz bilen, ýagny näme-näme närseler bularyň toýlarynda toýana berdi we näme närseler masraf etdi, haýsy taryhda bularyň toýlaryny, nikalaryny etdi, inşallahul aziz, aýanda mejlisde huzurlaryňyzda ba tefsir beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize bu ýerde aýdanlarymyza we eşidenlerimize amal etmeklige, sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetik.